Toyçy. Sesin öz sesinmi ya bilbilinki, saygaryp bilmedim dinlämde ilki, öz watanmyň hemde bu türkün halky hayran alışyryn sesiňe toyçy. Goşgyny okayan, süýji owazly, ha süýji okayan, mukamly sazly, açyk göwünlüsüň, özüň bir sözli, tutulýan toýlaryň bedew toyçy. Sunwat ýaýlasynda öçmez ýyzyň var, öň sesiň eşdenler bolar saňa dar, ýat bir ýurtda adyň, awraýyň parlar, türk bilen türkmeni ankeden toyçy. Ussat tamada sen ägirtleň beri, aşyk aýdym pirim ýanynda diri, barsaň her ojaga ornuň öý töri, münasipsiň syla, hormata toyçy. Toyçy hekim diýseň, ýaşgary tanar, bu sunwat ýolunda sen beýik çınar, beýis waspyň edip, özüni synar, waspyňa az geler, sözlerim toyçy. Vatanım, ata yurdum, ediz mekan diyarım, ençe yıllar toprağına zar vatanım, yat yurtta gezsemem, kalbimde barım, Türkmenistan atlı ediz vatanım.